Bu wakadan sonra ne üçün adam yazmasın? Seher bile deňde bakanda, uzakdan ötüp gelýän mulayim şemaly, bir gyzyň zülfiýaly, durmuşyň öz tolkuny üýtgedende, başga tarafa uzak bir adam aýak basmaýan adalara göçüp gidesiň gelýär. Misaly bir erteke öwrülen ýa-da Leýliň Mejnuny terk etýäs ýaly, real sahnada oynamak, ulayfyň sahnasyndan aýrylyp gitmäge adam mejbur edýär. Ýa-da gecelerini aynadan dolan aya seyredip, daň atarına garaşyp, we ol uksuz gözler bilen el-ele tutuşup iki bedeniň bir bolup duranyny görende, özüňi şol üstünden ýele üstýän deňize salyp bogasy gelýär adam. Elbetde, waka gürkünç görünse-de bu hakykat. Bunyň ady durmuş. Uzakda bırakylan okun sesiniň agaçda oturan guşlar uçurşýaly we agaçyň ýalňyzlykda öz ýapraklaryny döküp guraýşýaly. Guran göwnüňden uçar ýasap onu aynadan atasy gelýär adam. Bu sada ýazdan düşnüksiz bir goşgy. Sadyň ady diýmän. Bularyň döremesiniň hemmesiniň sebäbi ýönekäy bir yşk, sevgi. Şonuň üçin diňe low and döz diňlemeli. Low and döz. Gecelerini özüňi ýitirip berçir oýanyňda mortdan gözläsi gelýär adam. Şonuň üçin goşlaşyp postalaryny uratmaly. Yol postany hiç kim görmedi ýaly gara paketde salyp ayak basmajak ýere gömmeli.